Balkan velayetinin Turkmenvaşı şehrinde hakimligin ve idari kerhanalarin eysherleri tadeil bayramçılığı münafivetli berlin resmi dinç günlerinde köçeleri arasalama mecur boldular. Muňa prezident Serdar Berdimuhammedowyň öňümizdäki günlerde seviti etmegine garaşylan saparyny görýän taýýarlyklar sebäp boldy. Taýýarlyklar 30-njy dekabrda başlady. Büdjet işgärler täzeýil bayramyna diňe günlerini, ýagny 1-nji, 2-nji ýanwarda hem köçeler arasyladylar. Prezident Berdimuhammedowyň ilki wada awazadaky rezidensiýasyna düşüjekdi gaýdylar. Şol bu rezidensiýadan aeroport üçin aralykdaky asfaltlar renkleniýär, haşalotlar arasyla Dip adatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysy yaklasak D devlet başlatanı ministerler kıbinetinin ve d devlet hoppsuzlık genişinin 29 dekabırda geçirilen bilelik derkı meclisinde 2023 yılın birınci yanvarındakı deç gününü ikinci yanlara geçirdi ol bu bubaharadakı karara yurt ilatının tediili davaralı bellip geçmek ve on deyince almak üçün onoylu şerttleri dörütmek maksadilen gelendiğini bellip de Prezident bir karar kabul ed yer yöne hemişe kyalı onun iyi düşününde yerine yetiriilrse şu başgacha bolyary. Büdjet işgärleri täde ýyl bayram edip ýylyň ilkinji günlerini maşgalaty bilen geçirmegin deregine ýene köçürýörü arassalamaly boldular. Bu birinji gerek bolýan ýagdaý däl diýip Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da döwlet başlygynyň qaýqa sy, öňkü prezident Gurbanowly Berdi Muhammedowyň ýaly gumda we deňizde gedelenç etmegine hem garaşylýary. Muning üçin gümüň içinde we deňiz kenarynda taýýarlyklar dowam edýär. ýa geçen yılın başynda Gurban Berdi Muhammedow ýurdun käbir welaýetlerine sapar edip, olaryň çägindäki öwrü meýdanlar bilen tanıştı we çopon goşlaryna baryp gördi. Gumun içinde çopon goşi ak öy sadaktan dikilen qoyun yatakları veya çay gaynatmak hem nahar bişirmek için ocaqlar tayarlanar. Bunun için yöriti teknikalar hem işe çekilir. Çopon bağlıkçı ve nevitçi rollerini oynar yali aktiorlar gözlenir. Diyip yağdaydan haberli çeşmemiz aytte. Çeşmemizin mağlumatına prezidentin yanvar ayında yurdun 5 velayetine sapar etmeğine karışılıyar.